Ey imanlı doğanlar, şu hurmat Hudaý Taala Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme beripdir, on arkadan bize de beripdir. Gurrun açık eşittik. Şu ýagdaýy bilenler, yine özüni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışından, sünnetlerinden, zindigi namasından agzalayan meclislerden, şu oturuşuňyz ýaly. Ya Peygamberimizin getiren dinini agzalayan gurrunlardan, özüni bir neçe gurrunlar bilen güýmep alqalayan adam ne kadar ol konnygymatdan gallygy bolar be. Nesip etme gerek. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyenmiştik. Ay canımız, malımız, oğul gıyızımız, en atamız fedası olsun Resulullah canın. Ovadan kıyska duasını görsene. Allahümme inni es'eluke tevfika ehlil huda. Resulullah canın duatışı. Hudaya hudavanda. Men senin dileyen şu kova adamları nesip eden radın bana nesip et diyenmiştik. Dilesek Huda yo bermerin men bercekka diyer mi? Bu ovadan duanı var. Allahümme inni es'eluke tevfika ehlil huda. Hudaya ak yollaki adamlara berin nıgmatını bana da nesip et diyenmiş. Bir hurmat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hurmatını, bir ahir zaman ummetin hurmatını, yine özünü bir bahanele bilen, bir sebeple bilen, hanın manın edik burrun güýmäpdi, bir meclislerden kalmak, elbette olu kan bereketten kalmaktır. Ol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in özüne dille verip, ya ol Resulullah canın ak yolunu dille verip, yani olanını beyrekte, Resulullah bir hurmatçılık edip, ona ihanet olar nauzubillah ol nam olar ol Hudaý bilmeli. Hulasa Hudaý Taala ohammani şol Meraçda 7 kat asmanyň üstüne aýdypdyr. Men seni ahir zaman ummeti ettim ta inke senden soňra bir ummet gelip sen ummetiňe biýa bireylik bilen agzamar ýalypdyr. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: وَفَرَضَ عَلَيَّ 50 صَلَاةً فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ. Oham şo giýje Hudaý Taala bana we ummetime 50 wagt namaz gece ünnet okuyorsun deyip farz etti deyipdir. 5 wagtda 50 namaz. Onna boyun aldım, oham qaytdım deyipdir. Fenezeltu ala İbrahim ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam felem yekul li şeyen. Yolla 7. asmanyny İbrahim Halilullah wada. On deňesinden geçtim, ola zat diýmedi deyipdir. Oham 6-njy goýuňa geldim. Ini etek gelýär ha kulli yere gaşyn gelýär Cibril ferişte bilen. 6-njy goýuňda Musa peýgambere bardım. Faqala ma farada rabbuka ala ummetika. Ey Muhammed dur deyipdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaý Taala ummetine näme farz etdi diýip Musa peýgamber aýtdy. Oham men aýtdym 50 namaz buyurdu deyip. Aham Musa peýgamber aýtypdyr: "İrji ila rabbika fes'elhu tahfif." Öwrliýdiňe diýipdir. Bar ulkan dergaha gaşyn bar, Hudaý Taala'dan dile ummetine yeňilsin diýipdir. Son men mundan yeňirrek adanrak zady Beni İsrail öz kavmime aydamda etmedile diýipdir. Sen ummetinde etmez diýipdir. Şuna hal fursat diýipdir. Beýik derejede gelipben, beýiklergade gelipben bar ummetime dile diýipdir. Ummetine yeňilligi dile Hudaý Taala'dan diýipdir. Bolýa diýdim Cibril ferişte bilen gaýta gittim. Farajatu ila Rabbi faqultu ya Rabbi khaffif an ummeti. Oham ýene öwrülip bardım aýtdym: "Ey Hudaýa, men ummetime yeňil buyuran farzyňy kem diýip aýtdym." Hudaý Taala da 5 namazy aýyrdy. Bolýa 45 namaz diýipdir. Öwrülip geldim ýene de İbrahim Halilullah zat diýmedi. 6-njy goýuňda Musa peýgamber bar. Oňa geldim. "Näetdiň ey Muhammed?" diýdi. Men aýtdym 5'sini kemdi diýip. "Ýok, öwrül. Ummetin başarmaz. Hudaý Taala'dan dile" diýdi. Bolýa ýene gittim aýtdym: "Ya Rabbi haffif an ummeti." Hudaýa men ummetimden yeňilt diýip diledim. Bolýa 40 ýene 5'sini aýyrdım. Ýene geldim, ýene Musa peýgamber aýtdy: "Ýok, dile yeňilsin. Ummetin başarmaz. Beni İsrail başarmady. Sen ummetin bedeni zeif, özleri eciz, başarmazla" diýip aýtdy. Ýene öwrülim 35. Ýene öwrülim, ýene Musa peýgamber iýberdi 30. Ýene öwrül, ýene git 25. Ýene öwrül, ýene gel 20. Ýene öwrül, ýene git 20. 15, 10, 5, ahir 5 namaza gel.